Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öýüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 10-njy sentýabry, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadak studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasynda iň köp okulan habarlaryň başyny Türkmenabadyň aeroporty Ulusinaga taýýarlanýar diýen atlan çap edilen habar çekýär. Hasabat Türkmen maşgallaryna her 8 aýalan bir aýal fizik ýa-da jynsy zorlugy sebäp bolýar. Türkiýe türkmenstanlylar üçin wizasyz syýahat düzgünini henüz ýatyrmady. Hökümetçi Nesir Aşgabatdaky Türk konsullugynyň talap edýän wiza resminamalarynyň sanagyny çap etdi. Türkmenstanyň aýallaryň moda hepdeligi geçirildi. Iň gowy model seçildi diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem köp okulanlaryň bäşligine girdi. Şeýle-de bu temalardan çap edilen gepleşikler köp dinlenipdir. Çeşmeler, Türkiýeden deport edilen 100 töwerek Türkmenstanly we başga-da 200 raýat ýurda getirildi. Türkmen sürücüleri transit meselesinde deňligin ýokdugyny aýdýarlar diýen gepleşiklerimiz hem iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde Türkmen görnüşleri 35-nji hepde atly foto sergimiz we Mikhail Gorbaçov, imperiýa synan adam diýen atlan çap edilen videomuz köp görülipdir. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyna zorlanan we 6 ýyllap ölümi doly derňelmedik gyzyň agyr kıssasy baradaky söhbet bilen dowam etdirýäris. Türkmenistanyň aýal gyzlara garşy zorlugyň we äsgermezligiň nowatdaky pidasy bolan 21 ýaşly bägulyň ölümi. Ondan bäri 6 ýyl geçenligine garamazdan şinlik hem doly derňelmeýär. Ol Maru vilayatynyň Türkmengalay etrawynyň berkarar obasynda ýaşaýardy. 2016-njy ýylyň sentýabr aýynda öz janyny kast eden gyzyň garyndaşlary Azatlygyň habarçysyna ol ýogalaly bäri geçen 6 ýylda adalatlylygy sorap, onu özüni öldürmäge mejbur eden adamlary jogapkärçiligi çekdirip bilmeýänliklaryny gurrun berdiler. Bägulyň ýakyn garyndaşlarynyň biri soňky aýlarda türkmen aýal gyýlaryna garşy edilen zorluk we kemsitme barada çap edilen bir näçe maglumatdan soň Azatlyk bilen söhbetdeş boldy. Onun sözlerine göre Bägül özüni halayan yigit tarapyndan alınıp gaçylyp ýenjilenden we zorlanandan soň serkeçipdir. Prokuratura bu iş boýunça guman edilýäniň hereketlerini, jenaýat alamatlaryny tapmady. Şeýlelikde häkimiýetlere şol sanyny Türkmenistanyň prezidentine çenli edilen köp sanly ýüzlenmeler şu neçenli eşdilmän galýar. Bulan wakany belli bir derejede göz öňüne getirmek üçin ýyza çekilmek gerek. 2016-njy ýylyň 10-njy sentýabrynda musulmanlaryň mukaddes hasaplayan Gurbanlyk bayramy ýetip geldi. Türkmengalay etrawynyň berkarar geňeşliginiň ýaşaýjylarynyň köpüsi ýaly Anuradowaryň maşgalasy hem gurbanlyk etmäge taýýarlyk görýärdi. Merhumun howsarlarynyň sözlerine görä, maýa gödel Anuradowa şol güni ýerden sagat 9-da gaýdy bägulyň eline 23 manat möçberini pul berip gurbanlyk saçak üçin gerek zatlar almak üçin onu ýanaşyk oturan etraf merkezine Türkmengalay şäherindäki bazara uğradýar. Emma bazara giden gyz sagat 11 bolanda hem ýygyna gelmän soň biňjalyk bolan ene gyzynyň telefonuny jaň etmäge başlaýar. Ýöne gyz telefonu jogap bermeýär. Şondan bir näçe sagat soň olaryň öý telefonu zırlaýar. Gyzyna garaşyp alada galyp oturan ene jaň eden we gyzynyň uksuz içenligini aýdan aýal soň jenaýatda guman edilýän ýigidiň ejesi bolup çykýar. Guman edilýän ýigidiň we onuň ejesiniň, onuň bu iş bilen bagly aýal we erkek dogonlarynyň öýüne gyz eltilen daýdasynyň atlary redaksiyada bar. Ýöne olary etik sebäpler esasynda aýtmaýar. Bizim olar bilen habarlaşmak üçin eden synançyklarymyz netije bermedi. Gyzyň uksy näme üçin we nähili ýagdaýda içenligi, onuň näme üçin has golaýda ýerleşýän hassahana alınıp gidilmän uzak kakasynyň aýarlygynyň öýüne alınıp gidilenligi henide çenlik hem anyklanmandyr. Jaň eden aýal oňa gyzynyň uksy içenligini, onu ogulmaýanyň, bägulyň kakasynyň şol obada ýaşaýan aýarlygynyň öýüne alyp barýanlyklaryny aýdýar. Ilgap çıkan ene ýorly olara gawat gelýär we awtologa minip çalym çaş bolup ýatan gyzyny görýär. Eze meni bogup urdy, zorlady, kelläme telefon bilen urdy diýip gyz obada şigidiň adyny tutup aýdýar. Şäherçäniň içinde etazyň ýanyny urdy. Zor bilen maşina basyp bir jaýy alyp gitdi.
jaý görkezip biljek diýär. Aýdylmagyna görä gyýs soň hastahanada ýatyrka ýygynyň gelen aýal doganyna hem güman edilýäniň özüni zor bilen awtolaga basyp ilki maşynyň içinde ýenjenligini, soň daýdasynyň jaýyna eltip uranlygyny we zorlanlygyny görüň beripdir. Bägulun ejeketi solgun 12-nji sentýabrda Türkmengalanyň Itrap hastahanasynda sepagat uýusy bolup işleýän Ogulmiwe Ataýewa güman edilýäniň erkek doganynyň awtoulogunda onuň ejeti we aýal dogany tarapyndan öýüne getirilen gyýda mümkin boldugundan ilkinji medisina kömegini bermäge çalışýar, gaýtyrmaga ýardam berýär, agyryny azaldan tanzym edýär. Emma güman edilýäniň ejesi erkek we aýal doganlary ýagdaýlary erbet diýilse-de, gyýzy sol ýerde goýup gidýärler. Netijede maýy gözül we Ogulmiwe awtoulog tapyp gyýzy Itrap hastahanasyna äkitmeli bolýar. Näsag bir gün soň 13-nji sentýabrda Itrap hastahanasyndan çykarylyp Marynyň Sebit hastahanasynyň toksikologiýa bölümine ýerleşdirilýär. Bägulun 12-nji sentýabrda janyny kast etmek tinançygyndan soň sol günüň özünde hastahana ýerleşdirilendigine we keselhana resmiýetleriniň bu barada häkimetlere habar berendigine garamazdan hukuk goraýjy edarlaryň wekilleriniň hiç biri gyýdan sorag etmäge gelmeýär. Gyýdyň ýanyna diňe bir polisiýa işgär gelip ondan içen uksusynyň çüýşesini sorapdyr. Gyýdy oňa ol çüýşäniň nirededigini güman edilen oglunyň bilýändigini aýdypdyr we polisiýa ogluny telefon edip onuň çüýşäni getirmegini sorapdyr. Maýy özel hastahanadaky gyýdyndan sorag edilmegini sorap 15-nji sentýabrda Türkmengalanyň Itrap prokuraturasyna barýar. Prokuraturada onuň "Siz baryp gyýdymdan sorag etjek dälmisiňiz?" diýen soragyna "Gelen bolsaňyz sorag edip galaly" diýip jogap berýärler. Azatlyň söhbetçisiniň aýtmagyna görä, Bägul sondan soň bir näçe gün näp sorag edilmeýär we ýagdaýy agyrlaşyp reanimasiýa bölümine geçirilýär. Aýdylmagyna görä, Türkmengalanyň Itrap prokuraturasynyň sülçüsi Nowruz Amanow Bäguldan sorag etmek üçin bary ýogy 2 ýezek 19-njy we 20-nji sentýabr günleri Marynyň Köpgurly hastahanasyna gelipdir. Bägul sol ýylyň 24-nji sentýabrynda içki organlaryna ýeten ziýandan aradan çykýar we bir gün soňra jaýlanýar. Türkmengalanyň Itrap prokuraturasy sondan bir aý soň 2016-njy ýylyň 21-nji oktýabrynda güman edilýänleriň hereketiniň düzüminde jenaýat alamatlary ýok diýen karara gelip, gyýdyň başga sebäplere görä özüni hilaklandygyny öňe sürmek bilen bu derňewi ýapýar. Prokuraturanın gelen kararından soň Bägulun özüni uran we zorlan diýip görkezen oglany Türkiýe gitmek mümkinçiligine iýe bolýar we merhumyň hosarynyň tasdiklamagyna görä sondan bäri ýzyna dolanmandyr. Bägulun kakysy Çarhaly Anna Orazow bu karar bilen ılalaşman, işin gaýtadan we dolu derňelmegini gazanmak üçin 2 tane akly uçyny hakyna tutýar we olaryň kömegi bilen Marynyň vilayet prokuraturasyna, Türkmenistanyň baş prokuraturasyna, Adalet ministrligine, adaletçiniň edarasyna ýüz tutýar. Ol adaletligy sorap ýurduň sol wagtky prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowa hem ýüz tutýar. Emma onuň arzy şu wagtda çelini 6 ýyllap işidilmän galdy. Prokuratura sülçüsiniň gapma garşylykly tasdiklamalary. Bägulun nirede we haýsy şertlerde serkel çüýşe tapyp, onu açyp we içip bilenligi şinlik hem belli bolmagyny alýar. Huşuny ýitirmeginiň we özüne gelmeginiň arasynda aýdan sözlerinden çen tutulsa, özüni zorlamakda aýplan owadaşy onu zor bilen şol owada ýaşaýan daýdasynyň öýüne eltipdir. Bellemek gerek. Bägul we ýigit bir-birini tanaýar. Olar bir owada ýaşaýarlar. Görnüşinden gyýyl oglana ýaraýar we onuň hosarlary bir näçe gedek gyýy gelin edilmek üçin gudaçylyga gelipdir. Bägulun garnaşlary oglan tarapynyň gudaçylyga gelenligini tasdikleýär. Ýöneler sagçylary bir-iki gedek göreli, maslahatlaşaly, soralyp ýygyna gaýtarypdyrlar. Adatça Türkmenistanyň sagçylary badawat bolýar diýilmeýär. Geliberiň göreli, soraşaly. Şeýlelikde ýigit tarapynyň bu mesele nähil çynlygy garaýanlygy keskitlenýär diýip synçylar aýdýar. Bägulun kakasy Çarhaly Anna Orazow aklawçylar bilen birlikde gyýdyny hastahanada sorag eden prokuratura sülçüsi Nowruz Amanow bir näçe gedek ýölenip kadiýetiň işiniň ýapylmagynyň sebäbini düşündirmegini talap etdi. Maşgalanyň garyndaşynyň pikirçe onuň beren jogaplary we getiren delilleri öz sözleri bilen aýdylsa gapma garşy we mümkin näl bolup görnýär. Birinciden ol Bägulun uksy nireden we haçan nähili ýagdaýda alynlygyny düşündirip bilmändir. Bägulun ejesiniň gyýdyna bazara gitmek üçin beren 23 manat bolsa onuň sumkasyna sogulmany galypdyr.
Diýmek onuň özi sirke satyn almak üçin pul harçlamandyr. Bägulun bedenindäki gök tegmillere, urgu ýyllarına garamazdan sülçi bägulun urulup ýenjilenligi, zorlan bir jaýy eltilenligi we zorlanan barada aýdan sözlerine üns bermändir. Maşgalanyň garyndaşynyň gurrun bermegine görä sülçi deslapky derňe wagtyny gyýdyň oglan bilen ençe meýillap duşup ýakyn jynsara gatnaşykda bolanlygyny öňe sürýär. Sülçiniň hamara guman edilýän oglanyň we hastahanada gürlemäge halsyz ýagdaýda ýatan bägulun beren görkezmelerine sargylanyp tasdiklamagyna görä gyz hamara 2016-njy ýylyň başynda oglanyň göwreli bolupdyr we bar taýyny abort etdirip çagasyna aýyrdyrypdyr. Uksusy bolsa ol hamara söýgeni üçin gahar edip oglany gorkulmak üçin içipdir. Gyzyň howsarlary bu aýdylýanlary düýpden ret edýärler we bägulun öýden ören teýrek ýagdaýda çykanlygyny, namaz okanlygyny, eger de onuň ýagdaýyna nähili bir üýtgeşlik bolsa, eger abort etdirse, bu ýagdaý maşgaladan ýaşaryp bilmejekdigini aýdýarlar. Tülçü öz sözlerini abort edenligi aýdylýan Lukmanyň görkezmesi esasynda esaslandyrmaga çalışýar. Bu işi edenligini aýdýan Lukmanyň ady hem redaksiýada bar. Marsewtiniň enäniň we çaganyň saglygyny goruyan Merkez Hastahanasy Bägul Annuradowanyň 2016-njy ýylyň 4-nji martynda göwresindäki çagasyny aýyrmaklaryny haýyş edip 100 tutanlygyny tasdiklapdyr. Emma gyzyň howsarlary munyň mümkin näçiligini dolgyny bilen aýdýarlar. Sebäbi bu görkezilýän seni gyzyň kakasynyň owadoşlaryny ýynap 3-nji martda 45 ýaşynyň toýuny toýlan gününiň ertesinde Bägulun uzak gün öýde bolup toýda ulanylan gap çanaklary ýugan gününe gawat gelýär. Bu ýagdaýda Bägul abort etdirmäge nädip gitsin we bilinmesin olar sora berýär. Mundan başga Bägulun hastahana baryp çagasyny aýryp bermeklerini soramagy Türkmenistanda diňe ýürüýte ruhsat alynan ýagdaýynda mümkin. Beýle isi bir kanun eden Lukmana 2 ýyl içinde azatlıktan mahrum edilmek hupy abanýar. Mundan soň has täsin ýagdaýlar başlaýar. Çarhaly Anna Orazowyň öz gyzynyň zorlanandygyny we şu sebäpden özüni helaklemek derejesine ýetirilendигini ýatlatmagy bilen Sülçi Amanow onuň sözüni ýalana çykarmak üçin lukmançylyk barlygynyň netijesine salgylanyp Bägulun gyzlyk perdesiniň bozulmandygyny aýdýar. Eýtem ençeme ýyl jynsy gatnaşykda bolandygy we hatda göwreli bolup çagasyny hem aýyrdandygy aýdylýan gyz nädip gyzlygyny saklaýar diýen soragy Sülçi jogap bermegi zerur hasaplamaýar. Bägulun howsarlarynyň tasdiklamagyna görä prokuraturanın sülçüsü we hamaly gyzyň göwreliligini aýrandygyny aýdan Lukman guman edilen oglanyň maşgalasy tarapyndan satyn alınıpdyr. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurulyşan aklawçy bu pajygaly wakanyň töweregindäki ýagdaýlary diňläp 2016-njy ýylyň 12-nji sentýabrynda bir wada bir näçe jinaýatyň amala aşyrylandygyny aýtdy. Birinciden ol Sülçi Amanowyň Jinaýat iş ýuridik kodeksini bilkatlaýyndan bozup dogry bahaly derňe çärelerini geçirmek islemän işi ýapandygyny aýtdy. Jinaýat prosessual kodeksi döwletiň adalatlylygy ilýeterligi üpsün etmegini nazarda tutýar. Amanow gyzyň öz janyny kast etmegine sebäp bolan ýagdaýlary derňemän bu kadany gurrunsyz bozupdyr. Jinaýat kodeksine laýyklykda bu sülçi iň bolmanda derňe idarlarynda islemekden çetleşdirilmeli diýip jurist aýtdy. Agyr ýagdaýda ýatan gyzy saglyk idarasyna iltmän garyndaşynyň öýüne alyp gelen adamlar hem jogapkärçiligi çekilmeli diýip jurist aýtdy. Merhumun garyndaşynyň sözlerine görä, guman edilýäniň ijesi gyzy oglunyň awta ulagynda goloýda ýerleşen hastahana iltmän. Onuň garyndaşynyň uzakdaky öýüne çelini alyp gaýdýar. Bu ýerde adamlar topary tarapyndan edilen hereketiň düzüminde hem ýagdaýy agyrlaşdyrýan jinaýat bar we oňa türme tutuklugy hökmi çykarylmaly. Eger-de garyndaşlarynyň sözüne ynanylsa, bu iş bir näçe adam tarapyndan edilipdir. Netijede bu ýagdaýyň agyrlaşmagyna getirip gyz helak bolupdyr, diýip jurist aýtdy. Mundan başga juristin sözlerine görä özüniň zorlanandygyny, jinsy we fiziki zorlugy tezewar edilendigini aýdan gyz bilen guman edilen oglanyň ýüzleşdirilmegi ýaly Sülçi Jinaýat iş ýuridik kodeksiniň ýene bir näçe talabyny äsgermezlik edipdir. Eger-de ol gyzy hastahanada sorag etmek ýerlikli diýip hasaplan bolsa, diýmek onuň hasabyna görä gyzyň ýüzleşdirilmäge gatnaşmak üçin ýagdaýy bolan bolmaly. Mundan başga zat hutnamalary hem düzüwli toplanmandyr. Uksus çüýşesini näme üçin guman edilýän getirýär. Derňe guramolary derib baryp gyzyň öz janyny kast etmäge tinanşyn jaýyny dogry gözden geçirmeli. Jaýda awta ulagda çüýşede galan barmak izleri alınmaly diýip jurist aýdýar.
Bägulun garyndaşlarynyň sözlerine görä, onuň tininde gök tegmiller galypdyr. Emma sülçü bu ýagdaýlary hem gözden salypdyr diýip ýurist aýdýar. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, gurbanlykda zorlanan gyýy baradaky agyr kyssanyň dogamyny dinleýärsiňiz. Sülçüniň bir tarapdan gyýy oglan bilen uzak wagt jinsy aragatnaşyk saklamak netijesinde göwreli bolup dur. Şu sebäpden abort etdiripdir diýip soňanyň zorlananyny ýalana çykarmak üçin gyýylygy bodulmandyr diýmek bolsa, onuň adamlary samsyk kasaplaýanlygyny aňladýar diýip ýurist aýdýar. Yokarda bellenilýär. Bu ýagdaýlar bägulun garyndaşlarynyň häkimiýet edaralaryna şol sanyny prezidenti ýazan hatlaryna hem bellenip geçilýär. Azatlyk radiosi ýurdun baş prokuraturasyna, Adalet ministrligine jaň edip hat ýazyp bu waka boýunça düşünür salmagy finansdy. Emma olar ne ýazmaça, ne de telefon arkaly jogap berdiler. Emma biz adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliň, adalatçynyň edarasy bilen habarlaşyp bildik. Azatlygyň jurnalisti bilen iki gedek telefonna urlaşan işgär bägulun garyndaşlarynyň 2018-nji ýylda haýyşnamalarynyň kenesi aýdylandan soň bu iş boýunça maglumatlaryň diňe gyýyň garyndaşlaryna görkeziljakdygyny aýtdy we ilki degişli hünärmeni çağırmagy, bu işde kömek etmegi wada beren hem bolsa, soňundan jurnalistde düşündürüş bermekden ýüdegurdy. Türkmenistanyň aýal gyýylara garşy ulanýan zorluk Sowet döwründen bäri çynlyky mesele bolmagyna galýar. Türkmen häkimiýetleriniň soňky bir näçe aýda aýallara garşy gören nowatdaky kemsidici çäklendirmelerinden soň bu problema jemgyýetçiligiň we halkara habar terişleriniň hem aýratyn üns bermegine sebäp boldy. Azatlygyň habarçylary şu ýylyň aprel aýyndan bäri türkmen aýal gyýylar babatyna giýirilen täze gadaganlyklar we çäklendirmeler barada habar berdiler. Ýogsa bu ýagdaý öňem ögörlük däldi. Hasanygy aprel aýyna birden garaşylmadyk ýagdaýda aýallara kosmetik hyzmatlardan peýdalanmak, saçlaryny gyýyskarak edip kestirmek, gyýyska we dar köýnek, jinsi şortuk we käwr içkeşikler geýmek gadagan edildi. Bularyň hemmesi bu hili emeli göderligiň türkmen zenanlaryna gelişmeýänligi ýa-da mahsus dälligi bilen düşünülýär. Göderlik salonuna varıp bir yere özünden urusasız gelenligi saklanılan ayarını göz edip uruyan Türkmeni görkezýän videonun sosial ulgamlara ýaýrama bolsa ýurtdaky ýagdaý hasam giňden açyp görkezdi. Birleşen Milletler Romasynyň ilat gandasynyň geçen aýyň aýagynda çap eden hasabaty adatça oňaýsyz maglumatlaryň ýaýradylmagyny berip çäklendirýän Türkmenistanyň maşgaladyky zorlugyň gerimini açyp görkezýär. Hasabatda tasdiklenmegine görä pikir soramalara gatnaşan aýarlaryň 10 göterimi öýleriniň maşgalada fiziki zorlugy ýa-da jinsy zorlugy tezewar bolanlygyny boýuna alypdyr. Gepler Azatlyk radiosi. Hepdäniň zemininiň leýärsiňiz. Habarlardan ma'lum bolşaly, Kyrgyzstanyň mesjidleriniň ählisinde 7-nji sentýabrdan 12-nji sentýabra çenli aralykda ahlaklyk we zorlugy ýol berilmezligi barada wagt nesihat geçirilýär. Biz Kadamjay sebitinde öldürilen gyýyň ene tasyna we garyndaşlaryna çuňur gynan söylerýäris. Bu wagt adam ömrüne edilen hüjümüň, ýaş aýallara garşy zorlugyň, zina günäsine galmagyň öňüne almak maksady bilen geçirilýär diýip Kyrgyzstanyň musulmanlarynyň ruhy müdürliginiň metbuatçylygy Azatlyk radiosynyň Kyrgyzgynlygyny aýtdy. Odal hem habar berilýär. 4-nji sentýabrda Kyrgyzstanyň Oş Razzakow ýolunyň urundaky Nuwardan obasyny sil suwlar üçin edilen ötüň içinde 14 ýaşly gyzjagadyň jeset tapyldy. Onu öldürmekde guman edilip Kadamjay sebitiniň 1997, 1998 we 1995-nji ýyllarda doglan 3 ýaşaýjy tutsak edildi. Batkan sebitiniň içeri işler ministrliginiň maglumatyna görä, wakanyň bolan ýerine gelen polisiýa işgärleri gyýyň elleriniň daňalanmagyny, boýnuny arkan bilen bogulmagyň alamatlarynyň bardygyny anykladylar. Guman edilýänler derňe utarýança o şäherindäki deslapky tutsagana ýerleşdirildi. Baş prokuraturanyň maglumatyna görä, günäli tapylan ýagdaýlaryny olary ömürlük türme tutsaglygy garaşýar. Elbetde bu Kyrgyzstanyň aýal gyýylara garşy edilen zorluk sistemi barada çykan soňky habar. Şonuň bilen bir wagtda bir ýyl odal Abbasanyň ýollaşylygyndaky halkara koalisiýanyň ýurtdan çekilmegi we kabullaky hökümetiň synmagy netijesinde häkimiýeti elen Taliban topurynyň aýal gyýylara garşy ulanan siýasatyny inni gaýdyp ulanmajak duwarada beren wadalaryna garamazdan
Owganstanyň ayal gyzlaryň hak hukuklarynyň barha gödek bolmagy halkara hukuk toporlaryny ullakan howsala döredi. Birleşen Milletler Ulumasynyň Irak gaznasynyň 26-njy awgustda çap eden hasabaty bolsa, Türkmenistanyň maşgaladaky zorlugyň germini belli bir derejede açyp görkezmek bilen bu meseleleriň görnüşünden has çylşyrymlydygyna ýene bir gezek öňüs çekdi. Maşgaladaky zorlukdan başga Türkmenistanyň türmelerinde zorluk, adam oýnamalar hakynda Türkmen goşunynaky agyr ýagdaýlar bardy. Syp çykkan maglumatlar hem jemgyýetdäki zorlugyň, rekimsizligiň kiçik ýerim mesele däldigini işaret edýär. Emma Türkmen häkimetleri bu maglumatlary ne tasdikleýär, ne de red edýär. Eýhem jemgyýet şu hili kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýan wagtyny ýurdun ýapyklygyna, medeniýetiň dol döwlet gödekçiligine arynmagyna garamazdan döwlet tarapyndan gollanýan din wekilleriniň bu meselede nähili oňyn täsir etmek mümkinçiligi barmy? Azatlyk radiosy şu beýleki meseleler bardy. Pikirini aýtmagyň sonra Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hally bilen söhbetdeş boldy. Hudaýberdi odaly Kyrgyz dinarlarynyň mescitlerde ahlaklyk zorluga garşy wagt etmek çäresi barady, öz pikiriňizi aýtsaňyz. Bu hili wagtlar zorlugy ýüzürýän adamlary belli bir derejede pärliniň aýtaryp bilermi? Kyrgyzstanyň esasy bellemeli zat jemgyýetçilik pikiri ören ýokary. Kyrgyz mollalarynyň mescitlerde zorluga garşy çykyş etmek ýagdaýy ören kadaly ýöne hiç bir ündew, hiç bir söz, hiç bir düşündiriş pärli ýaman adamy öz pärliniň gaýtaryp bilmez. Ýöne ol jemgyýetçilik pikirini döredip biler. Ören agyr mesele, gaty agyr. Şoň üçin hökmany suratda jemgyýetiň pikiri gerek, jemgyýetiň şoňa garşy durmagy gerek. Hudaýberdi Türkmenistanyny döwlet tarapyndan gollanýan ýa-da işe verilenýän, umuman azar berilmeýän dinarlar zorluga garşy şunyň ýaly wagt geçirip bilermi? Olar şeýle çäreni görüp bilerler, geçirip bilerler, sebäbi owul bilen mollalaryň bir mümkinçiligi var, olum juma namazynyň öň ýanyna gurrun geçirmäni olarda hak var, şeýle hukuk var. Şol juma namazyndan öňki geçirilýän gurrunlaryň köpüsi Kur'an kesime esaslanýar. Durmuşun köp meseleleri Kur'an'da jemlenen. Meselem adam öldürmek. Adam öldürmek Kur'an'na gaty agyr ýazgarlýar. Şol esasda Kur'an esasynda da olar şol gurrun çykaryp bilýärler. Ýöne mundan daşary da öz inisiatiwasy bilen, öz garaýşy bilen bir topordady edip bilerdi. Men şu ýerde bir zat ýatlasym bolýar. 92-nji ýylda bolsa gerek, Anna Sultan Kekilowa aklanandan soň, ýagny jemgyýetiň arasyna aklanandan soň, onuň adyny tutmak mümkin bolandan soň, köşüniň mollasy täze düýbi tutulýan mescidiň ornuna Anna Sultany bagyşlap uly sadaka berdi. Şoňa Aşgabat şäherinden köşe bolsundan gaty köp adamlar bardy. Men şu ýere bardym. Ýazyjy Sapargelli Anna Säät şu ýerde boldy. Şol sanyna Anna Sultanyň ogly da bardy, gelini bardy, hem ýanyna da bir agty bardy. Men diýjek bolýanym, şol owan mollasy, köşüň mollasy şeýle çäreni gurup bildi. Hudaýberdi, eger din wekilleri dogrudan hem şuň ýaly inisiatiwa görkezek bolsalar, zorluga garşy, beýleke garşy bir elbetde döwletiň, ýurdun hem bähwitine, hökümetiň hem bähwitine. Olara nähili bir garşylyk bolarmy? Din wekilleri çykyş edip biler. Ýöne bir çäk bar. Egerde molla nähilidir bir görkezme berse ýa-da molla şu iş etmeli däl diýse, hökümet oňa garşy çykar. Muň iň oňat misallarynyň biri Hoca Ahmet Ahun Kur'an-ı Kerim'i Arap dilinden Türkmen diline tercüme eden ilkinci adam. Ol soňu bilen öz ähmiýetini, öz rolunu artdyryp başlady. Şoň üçin Hoca Ahmet Ahun'un garşysyna hökümet çykdy, hatda onu tutsak etdi. Şol çäge yetmän, bu ýerde gurrun jemgyýete täsir etmek barada gidýär. Şol çäkde gurrun edilse, şol çäkde ol gurrun alyp barsa, onu hökümet oňa garşy çykmaz diýip pikir edýär. Hudaýberdi, inni dinarlardan Türkmen medeniýetine geçsek, Türkmen medeniýeti hem dinarlar ýaly bir döwlet gödekçiligi aslında işlemeli bolýar. Inni maşgaladaky zorluk barada çap edilen hasabat dünýäniň beýleki ýerlerine bar bolan zorlugyň süteming Türkmenistanyna hem bardygyny görkezdi. Emma Türkmen medeniýeti bu mesele kän üns bermeýär. Siziňçe ýurtda maşgala zorlugy, beýleki zorluklar bardy, açyk pikir alşylmagyna näme päsgel berýär türkmen jurnalistlerine? Men pikirimçe diňe ýokurda akylaryň şu mesele ýeterlik ähmiýet bermeliginden, ýagny
üns vermezliginden gelip çykýar. Egerde döwlet boljak bolsa, onu ol hasap ýöretmeli, maşgaladaky zorluk barada, aýallaryň ölümi baradaky maglumatlar bolmaly, olar şol yaramaz maglumatlaryň adalmagynyň tarapynda bolmaly. Ýöne gynansalan Türkmenistanyň ýoldaşlarynyň baş aladasy bol däl, baş aladasy öz kürsüsi hem töwerek daşy. Şoň bilen baglanyşykda da Türkmen medeniýeti da şol siýasaty eýerýär. Nähilidir bir mesele bolsa Türkmen medeniýeti şondan gaça durýar. Hudaýda Türkmen jemgyýetini, Türkmen jemgyýeti ýa-da Türkmen hökümeti ol ýa-da beýleki mesele açyk çemeleşmäge, dünýä ölçeglerini laýyk çemeleşmäge entek taýýar dälýän pikirler estilýär wagtal. Hem Türkmen jemgyýetini şunun ýaly zorluk barada, aýallara garşy maşgaladaky zorluk barada, beýleki zorluklary barada açyk gurrun etmäge jemgyýet taýýar dälmi ýa-da hökümet taýýar dälmi ýa-da bularyň haýsy öňürtü taýýar bolmaly. Şu arada nähil pikiriňiz bar? Men pikirimçe şu mesele oğlu bilen hükümet taýýar däl. Jemgyýet taýýar, jemgyýet onu bilýär, görýär. Ol jemgyýet öz berdi. Ýöne şu meselede beýleki halkara gurumalarynyň, beýleki döwletleriň täsiri gerek. Oňa bir täsir etmeli, oňa aýtmaly. Meselem Awganistan barada näçe çäklendirilmek ýerdildi. Halkara gurumalar tarapyndan. Türkmenistanda şolar ýaly bir dökdönüşlük ýok. Türkmen häkimetleri hiç bir daşary ýurt siýasatynyň ýa daşary ýurtda hereket edýän halkara gurumalarynyň täsir görenoklar, şonuň üçin şu mesele gelip bilen oklar. Bu ýerde hökümetiň aktivligi gerek. Hökümet şu mesele baş galdyrmaly. Meselem öňkü Sowetler döwründe şaga ölümi barada Türkmenistan iň ýokary derejäni görkezdi. Ýagny iň agyr ýagdaý Türkmenistanyňdy. Şonuň bilen birlikde şaga üstünden aýallaryň ölümi, ýaş üstünden ölüm. Şu derecede de Türkmenistan iň ýokardady. Gaty bir agyr ýagdaýdady. Şol ýagdaý aýdyldy. Häzirki ýagdaýda şu zatlar aýan edilen ok, meselem näçe aýal helak bolýar. Näçe aýaly medisina hyzmaty ýeten ok. Şol sebäpli olar helak bolýar. Şu barada aýdylan ok. Ýene de bir metodga gelsek, metodun hatda tersine ündü edýän ýeri bar. Özüni men gumlu diýip atlandyrýan, köp çykyş edýän ýazyjy şeýle ýazdy. Gara öýü öýýär ol. Gara öýde diýär. Tärimden yapışıp ölen ayal gönü cennete varýar diýär. Ýagny ýaş üstünden tärime yapışıp ölen ayal cennete varýar diýip ýazdy. Şol söz Türkmen medeniýetine çykdy. Şeýle aýylgan söz. Onuň öz aýalynyň öýde oturmagyny isleýänok. Ol şäherde ýaşaýar. Ol medisina hyzmatynyň bar ýerinde ýaşaýar. Maşgalasynyň çağalarynyň şu medisina hyzmatynyň el ýeterli ýerde bolmagyny isleýär. Millete bolsa şol gara öýü Ündiye şoňlen birlikde de gara öýde tärime yapışyp ölýän aýalyň jennete barjakdygyny aýdýar. Şeýle aýylgan ýagdaý bir Türkmen medeniýeti kömek etmekden geçen gaýtyp şeýle zatlary da aýdyp bilýärler. Hudaýda soňky soragym Türkmenistanyň adatça zorlukly wakalar, adama garşy edilýän jinayetler hakynda statistik maglumatlar çap edilmeýär. Muny siz hem belläp geçdiňiz. Hatda köçe hadiselerini ölýän ýa yaradar bolýan adamlar barda hem hisat aýdylmaýar. Häkimetler şol sanyny ejir çekenleriň howsarlar, aklawçylar hem esasan dymmagy saýlap alýar. Bu dymyşlyk şeýle ýagdaýlaryň, ýagny betbagçylykly ýagdaýlaryň azalmagyna kömek edýärmi ýa-da köpelmegine kömek edýär? Elbette gurrunsiz köpelmegine kömek edýär. Ýagny bolýan jinayet ýa-da bolýan şolar ýaly tebii hadise näsazlyk onuň üstüniň ýapylmagyna alyp barýar. Bu şol ýagdaýyň artmagyna eltýär. Meselem Aşgabat şäherini bir näçe elek sil suwy basdy. Şol sil suwlarynyň akýan ugurlaryny alimler degmel däl diýip aýtdylar. Meselem sil 1 ýylda gelmese, 10 ýylda gelmese, meselem 20 ýyldan gelip bilýär diýdiler. Ýöne şol ýerler tekizlediler, şol ýollary ýapdylar. Hem şu taýdan buruş işlerini geçirdiler. Men diýjek bolýanym şol faktyň aýdylmaýanlygyndan gelip çykýar. Ol helakçylyk bar, ýöne ol aýdylmaýar, onuň üstü ýapylýar.
şol üstü yapılmadanam devsine çapyan adamlar peýdalanýarlar. Neden soň goý näme bolsa şol bolsun diýerler, şeýle işler edýärler. Şonuň üçin hökman aýtmaly. Şu goz bolýan mesele başdan aýak şu aýdylýan zatlaryň ählisi ören agar, ören çynlaky mesele. Şoňa diňe jemgyýet bolup garşy çykylanma. Şonu nähilidir bir netijelerini kazanmak mümkün. Şonuň üçin hökman jemgyýete aýdynlyk gerek. Bu yazıcı Hudaýberdi Halynyň pikiri. Hormatly dinleýijiler, eýsem bu meseleler boýunça sizde nähili pikir garaýşlar bar? Bize ýazyn, telefon edin. Hudaýberdi Haly söhbetdeşlik wagtynaşyp berin gurulmagy üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun.